Sende mende zeminde asmanda Hemmelerde joş söýgi çar ýana Ýürege dol ýaňlan sen zybanda Öňe barýan bagtyýar zamanda. Sende mende zeminde asmanda Hemmelerde joş söýgi çar ýana Ýürege dol ýaňlan sen zybanda Öňe barýan bagtyýar zamanda. Ýaş kalbym sen aldyň, Yşk oda sen saldyň. Lälem seniň ugruňda her zada döz geldim. Sen söýgiň diý maňa, gyz näziň goý maňa. Söýüp söýülmeli dünýäde, ugruňda diwana. Sende mende zeminde asmanda, hemmelerde joş söýgi çar ýana. Ýürege dol ýaňlan sen zybanda, Öňe barýan bagtyýar zamanda. Sende mende zeminde asmanda, Hemmelerde joş söýgi çar ýana. Ýürege dol ýaňlan sen zybanda, Öňe barýan bagtyýar zamanda. Bilbil boldum, gül bolsam, Aýym bolgun, Gün bolsam. Ýaşaýşyň bezegi söýgi, Ýüreklerde sen bolsaň. Saýlan sen, saýlan sen, Älem içre aýlan sen. Jan Watanda ýüreklerimizde, Söýgi sözlerimiz ýaňlansyn. Sende mende zeminde asmanda Hemmelerde joş söýgi çar ýana. Ýürege dol ýaňlan sen zybanda Öňe barýan bagtyýar zamanda. Sende mende zeminde asmanda Hemmelerde joş söýgi çar ýana. Ýürege dol ýaňlan sen zybanda Öňe barýan bagtyýar zamanda. Baý bo. Çerkez! Çerkez! Hany çyk bärik. Ýagyş ýagyp dur-a how, göreňokmy, seret. Beýläk kow! Ýaman sarp geldiň-aý sen. Be. Beýläk, beýläk sür diýýän-o, beýläk sür. Beýläk bolanda niräk bolýar? Maňlaýyňa bereýin-de. Beýläk sür diýýän, beýläk. Eý, bol gap beren kim-aý? Ne bu sen bul gap beren ho? Ýok, itler bol gap beren. Ak guş. Ha, şuraya gel. Ha, Şuraya gel. Ha, kuşta bolma. Ha, sen sen de konuş. Ya, sowa, ah, bar ýagşam. Içmäň we. Ne niye gelýän? Ne taýaňma? Ne ne taýaňy? Ar taýaňy. Bagrym ýakdy, bagrym tütetdi-de, hey, bir taýakdan bir tolukdamy? Näme seredýän, näme? Aşyr aga. Näme? Näme? Otlaň üstüni ýapaýynmy? Näme? Otlaň üstüni ýapaýynmy? Otlaň üstüni. Şony menden soramaly bolduň. Ýok, bu neňe Özüň bilen ýokmy şony? Ýa, üstüni de Aşyr aga, bu neňe men? Çalt bol. Näme? Bak, bak, otlaň üstüne çalt. Ýap, bol çaltrak. Hey, näme oturdyň? Näme oturdyň? Ha? Näme etjek bolýaň? Näme etjek bolýaň? Çolukdy. Ýa şu gezek çolugy täzelemesem, meňem adam bolmady. Bak şu ýerine adam tapamak. Ýekeje, ýekeje bundan saklajaklar çolugy. Ýüregim halys ýanyp bagrym ýakdaýly. Oho, hoja! Ay komşy. Salowmaleýkim. Ay waleýkim esselam. Oho, gowy hoja. Ay tüweleme tüwel. Hudaýa şükür gowy. Gowmy özüňem? Ýagdaýlaň oňatmy? Hudaýa şükür. Täze ýylyň gutly bolsun. Hawa, siziňkem gutly bolsun. Şeýdi, şeýdi. Ay täze telefon aldym laý. Täze ýylda. Hawa. Ay tüweleme tüweleme baý. Üýtgeşik telefon eken aý bi. Üýtgeşik eliň goýmak gerekki. Näme etmeli ony? Ay gandym diýen gidýä. Aşyr diýen aşyra gidýä. Göni jaň barýa. Guý aýlamaly däl hä? Ýok. Bäý üýtgeşik. Hany? Az tutýan gidýä. Hany diý. Meret gitdi. Bäh. Aý tüweleme gutly bolsun. Aý sag bol. Nesip etsin. Sag bol. Ýo menem täze ýyldan soň aljaklaý Nesip hawa. bolsun, saňa-da Täze ýyldan soň hawa. Saňa-da nesip etsin. Hawa sag bol. Haý. Eý telefon diýýäň ony bara. Eý telefonymy galdyraýtdyň-la hoja öýde. Aý zyýany ýok alyp geleýin. Ýo alyp gel. O nemelaý şunyňda jaň aýlaýaýyn bir öýe. Ýöne açar, hawa, ulagyň açaryny getir diýsem bolýar. Hawa, maşynyň açaryny getir. Ýok, bu wagta gitmeýär bu. Ady ýok-da, aýlaýaýynmy? Aýla, aýla. Ha, ana. Alo. Alla, alla. Gowmy ýagdaýlar? Kim sen diýýär? Men, men how, men, waý tanamadyňmaý? Wiý tanadym diýýär, hawa tanadym diýýär. Aý ine goňşy hoja täze telefon alypdyr. Hä diýjek, açar diýjek. Onsoň täze telefondan aýlap durun şu wagt tüweleme bar-a. Ýöne adyny tutaýmaly ekeniň. Açar diýjek-ä häzir, duraý diýjek. Nädýäň-aý bir? Bir diýmäge dur diýjek häzir hoja, diýjek. Hawa şondan aýlap durun diýýän-ä. Bolýa, bolýa. Awa näme al diýdiň? Açar, açar. Diýme. Diýjek hoja duraýyn tak bu gutly bolsun telefonyň diýä gelinjek. Nesip etsin diýä. He. Hawa käşir. Hawa onsoň He, tüwi, ýag. Onsoň näme? Dur, näme, näme? Açar, süýdi açar diýdi. Nämäň açary? Nämäň açary? Bilemok, nämäň açary galypdyr. Eý, şu wagt Açar, açar diýjek-ä häzir bu gürleşäýeýin-ä. Wagt ýok diýäreý. Ýo, saňa diýemok, saňa diýemok. Wagt saňa diýemok. Şu hoja, hoja aljyratýalaý. Hawa. Näme, hawa, ýo, gyzlara aýlanjak men gyzlara bararyn-a her. Hawa, sowgat, sowgat aljak gyzlara-da hemmesine aljak. Açar, açar, açar. Näme? Açar diý-de, Açar. Açar diýen-ow, açar. Açar diý-de. Açar diýmäge maý bereňow-a sen-ow. Eýläme geçdim. Gepleýäň, hawa, başga zat gepleýäň. Dur gürläýeýin indi, aýdaýaýyn. Bol, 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 çat. Bol, aýtjak. Hawa, indem agtyk aglaýar diýýär-dä, how. Açary düşür diýýärsiň açary. Agtyň aglaýar diýip dur-a. Agtyň aglaýar diýýän açar diýýäň-le, açar nirden ýadyňa düşdi? Nämäň açary? Düşür açary, düşür açary. Açar nirden geldi-aý? Şu agtyň aglaýar diýýän açar diýýäň-le. Açar diýdiňmi şu wagt? Diýdi, hawa. Diýjek agtygymy aglat dur diýýär-ä. Nähili adam sen? Diýdi, açar. Açar ugradyň açary. Açar, açar diýýär-de, how. Goý oglum, goý, goý. Aýtýan-a Elizjan, sowgat getirip berjek saňa. Eý, indi häzir zyňýan, eý. Durma, ha, durma. Zyňjak, zyňjak, dur, duranma, dur. Näme zyňyň sen? Zyňýan häzir, zyňýan. We etme maňa. Durma, ha. We. Agtygym aglap dur diýýän onlara ho telefon. Eý. Onda dur duranda. Düş aňry. Telefona degme, telefona degme. Onda gürleşeýin. Düş aňry. Getir maňa. Düş aňry. Düş aňry. Waý oglu. Waý. Aý, nätdaý bi? Ha getir näre. Bu näde boldy? Ana. Hasaby doldurmagy haýyş edýän. Hasaby tolupdyr ha. Eý. Hasaby wagtynda doldurmaly-la. Telefon, aý, telefon ulanjaga meňzäňow-a sen-ow. Bu wagtynda doldurmaly ekeniň-dä. Bir tele wagt, äý, beh. Beý, bul adamlar-aý, hasabyny doldurmaly diýýä-dä-how. Hasabyny doldur, doldurma maňa. How, açar getir. Köpräk gürleşmeli ekeniň-dä. Gaýdyp senden zat soraman. Sen munýal gyzykdygyňy bilsem ömür saňa etjek diýjekdim-dä. Her hili adam bar. Waý, Pena, güldürip-güldürip öýe nädip ýetenimem bilmedim. Ine-de öýümiz. Eýýäm geläýdikmi? Sag bol, Pena. Wah, Bossan, saňa aýtmaly zadym barypdy. Näme aýtjakdyň? Ýadymdan çykaýypdy. Uf, borla, Pena, sag bol. Beh, beh. Ýene aýdybilmedim-dä. Türkmeniň üç ýapragy. Türkmen. Be! Ine. Ine ýaňky şerkeniň tapan dermanlyk ösümligi. Be! Türkmeniň üç ýapragy diýen. Çerkez! Aý, Çerkez çoluk! Hawa, Aşyr aga! Hany bärik gel bir bul, gel bärik! Ha, barýan ine. Be, muňa seret ine. Dag derman ösümligi diýen. Aşyr aga çagyrdyňmy? Hawa, hany gel geç otur hany. Mallary näme etdiň? Suw ýakyp gelem şu wagt. Suw ýakdyňmy? Hawa. Ine, indi seret ine. Ine ýaňky seň tapan dermanlyk ösümligiň. Hawa. Ine, şumy? Edil özi-dä. Güli. Hawa. Gülüniň reňki hem şo dälmi? Edil şu-da Aşyr aga. Türkmeniň üç ýapragy diýýär. Özem ine şu ýerde ine ýazylgy durandyr. Ine häzir şu ýerini açsak, ine ösümligiň diýýär, tohumynyň diýýär, bir çaý çemçe tozuny birmeňzeş garyndy bolýança on munt gyzdyrmaly diýýär. Taýýar bolan süläni mataň ýüzüne goýmaly, agyryly ýerleriňe ýapmaly. Gör, agyryly ýerleriňe ýapmaly. Melhemi agyryny aýyryjy serişde hökmünde peýdalanmaly. Beh! Ine ýaňky seň tapan ine dermanlyk ösümligiň gör, türkmeniň üç ýapragy. Beh! Ine, şu kitabyň içinde hemme biziň topragymyzda bitýän, ýetişýän ähli dermanlyk ösümliklerine bar. Ine gör, mähriban Prezidentimiziň eziz Arkadagymyzyň kitaby ine şu. Esasan hem bize gerek, çopanlara gerek, çoluklara gerek, galyberse-de eziz halkymyza gerek. Sebäbi biziň gudratly topragymyzda şu dermanlyk ösümliklerden bitmeýäni ýok. Haýsyny alaý hemmesi dermanlyk ot. Çerkez jan, şu birinji bilen ine şun ýaly kitaplary bize peşgeş berýän, eziz halkyna peşgeş berýän Gahryman Arkadagymyza sag bolsun aýtmaly. Hawa. Sebäbi şu kitaplar elmydama biziň ýolumyza ýörelge, nusgalyk kitaplar şular. Islän kärde bolaý, tapawudy ýok. Aç-da, okaber. Düşündiňmi Çerkez? Dogry aýdýaň hoja. Bu ýaňky tapan ösümligiňi nirde goýduň diýdiň? Ine şu taýda goýdum hoja. Bar şony getir, taýynlap göreli. Ýa bolmaz. Baran. Alyp geleýin hoja. Göwher salam. Salam Mekan. Geldiňmi sag-aman? Hawa, gowumy ýagdaýlaň? Okuwlaň gowumy? Köp garaşdyraýdymmy? Aý, edil känem däl ýöne garaşdym-da. Göwher, öýe barýan welin öýdäkileň şo bir heňi. Öýlen, öýerjek, agtyk-çowluk göresim gelýä diýip ýüregime düşýäler. Waý, Mekan entäk ir dämi? Entäk okuwymy bir tamamlaýyn-a. Wah, men düşünýän-de, Göwher. Ýöne nätjek-dä. Bolýa, hany men şu günem bir gürleşip göreýin. Ýör, gowsy men seni öýüňe çenli ugradaýyn-da. Bolýa, ýör. Ha, bolýa, bolýa. Salowmaleýkim. E, özüm jaň ederin, özüm jaň ederin, bolýamy? Oo, goňşy, öýdemiň? Hä, hawa, salowmaleýkim. Waleýkim essalam, sag gurunlykmy? Aý, tüweleme. Telewizor görüp otyrsyň. Aý, hawa. Aý, tüweleme, bolýa hoja. Aý, menem bar-a hoja. Hä. Ýa bir telewizor göreýin diýdim, öýe baryp. Onsoň? Aý, telewizor göreýin diýdim, bolmar-a. Bu çagalar bar-a, pultuny maşyn-maşyn edip oýnaýarlar-da. Onam bara tapmadym indi. Onam hojaň ýanyna bir baryp gaýdaýyn diýdim. Hä, maňa gözleş diýjek bolýaň indi pulty. Ýok, gözleş diýjek bolamok. Aý indi şo bu çagalaram şu wagt çagalar barynda hoja. Hawa. Indi olar gelýänçä-de telewizor açyp boljak däldi. Onsoň bara Şol diýdim bir hojaň ýanyna baryp göräýeýin diýdim. Olar nemele pul çagalaram öýlän bäşde gelýärler çagalar barynda. Hawa onam tapmadym nirde goýdular ony öýüň içine aýlandym o hiç ýerden tapmadym hoja. Dogry dogry. Şu ara bir pultuňy pultuňy beräý diýjek bolumlaý şo çagalar gelinçä. Aý pult näme gerek oňa bir turyp elim bilen basaýmaly. Ýok şoň üçin turup durmaly bolýar-da hoja. Turmaly oturmaly. Onsoň sen ikimiz telewizor bile alypdyk-a ýadyňa düşýärmi? Şu täze jaýa geçemizde. Hawa hawa. Aý onuň şu pultam meňzeş şu ugrukdyryjysy. Hem sesinem gataldyp peseldip. Aý sesini gataldyp peseldip şo telewizordan edip bolýar-da şony. Ýok pult bolsa oturan ýeriňde-dä hoja how. Sen näme görüp otyrsyň aýna görüber gutarynça. Onsoň men getiräýerin soň tapansoň. Görýäň a seňki ýakyn-a hoja how näme bärde ýakynjak ekeni. Bir gaýrat et. Aý onsoňam hoja bar-a how. Bir zat ýadyma düşdi-aý. Şu düýn irden gelýärdiň-ä. Aňyrdan gelýärdiň ony bar-a. Eý bu Hoja, men tanamadym-ow seni-ow. Aý, bir ýaş oglan gelýär diýip, men waý, saçyňam şemala iki tarapa bir gaýýar-aý. Aý, goňşy, sen şu gitdigiçe ýaşarýaň-aý. Aý, men-ä-ow, Şahrukhan gelýärmikä diýdim-ow. Gabadymdan geçip gitdiň-ä. O goňşy bar-a, Guwanç. A şondan soradym, kim aýaňky diýdim, ol Hoja diýýä-dä-ow. Eý, tanamandyryn-ow seni-ow. Eý, gitdigiçe ýaşarýaň-aý goňşy sen. Eý, bolar, bolar, sag bol, sag bol goňşy. Bor, ol, tapamsoň getirerin men. Bolýar, bolýar. Eý, haýran galdym-ow Hoja saňa. Tapdygym getirin, arkaýyn bol. Tapdygym getirýän, çagalaram gelýär-ä häzir. Beh, haýran galarman, nätdi-aý ol? Nädip berenimi bilmändirin-dä men-ä. Goňşy, çaltrak getiriworow! Pena! Diwana! Aý, şu çolugam meni garratjak-da-how. Bir ýerlerde ýatandyr şu. Eý, diwana! Gel-ä-how, mallaňa bir seredýäňmi? Aý, gel-ä-how, nire, nirelerde gezip ýördüň? Nirelerden tapyp ýördüň meni, gözläp ýördüm. Bärde goýunmak. Beýle mallar gitdi-ä-how, beýle. Ho, bakyp ýöre, ho. Pena çoluk, sen oba gidip gelmeseň boljak ýa. Oba? Hawa. Boldy, boldy. Eý, dur-a-how. Almaly zatlar bilýäňmi? Bilýän, bilýän, şu öňki zatlardyr-da. Eý, diwana! Diňle-de, ho, entek bir. Çalt gidip, çalt gelgin. Öňküler ýaly gözletmegin. Boldy, gitdigim. Geldigim. Sag-aman dik gel. Boldy, gitdim onda. Eý, agam. Bor, bu günem barsak, barsak. Geliber, geliber. Goňşy! How! Başla bir ýakyp pulty bersene pulty. Oho, bu tapmana özüňki tapamog-a. Tapdygym berjeg-ä o, nädýäň-aý? Alyp gaýdanda ýaňy üç sagat boldy, ony eýýäm diläp geldiň-laý. Bir gaýrat edip berse bolanda. Bor, bäşe çagalar gelýär çagalar bagyndan, elterin, elterin. Gaýrat et, gaýrat. Arkaýyn bol, be! Be! Beýle-de gyzyk adam boljak eken-ä. Ýene aýlamaly. Çerkez! Nirde gezip ýöräý? Çerkez! A Çerkez-ä! Çerkez nirde sen? Bärde, bärde, bärde. Bärde diýip eşigiň bilen reňkdeş bolansoň görner ogum how, gel çaltrak. Hä. Gelýäňmi? Hawa barýan. Aý görneňoga how, gel çaltrak. Hawa şa. Nirde gezip ýörsüň? Aý höýle bir iki sany mal gitdi. Hä. Şony aýlap gaýtdym. Biziň malymyzmy? Hawa-laý şu azaşyp gidip barýa-da beýle. Hä, hä, hä. Şony aýlap. Mallaň ýagdaýy nähili ondan Çerkez? Gowy, gowy aşyr aga. Hä, bolýa, bolýa, bolýa. Gaýrat et. Çerkez. Hawa aşyr. Neme men bir oba baryp gaýtjak. Oba? Hawa, oba baryp gaýtjak. Bir goşa oduk-buduk zat aljak. Bir Hä? atam çaý ony gutaryp barýan eken. Hawa. Bir ýer içer zatlar almaly bor-a. Ýa, bolýa, bolýa. Sen bir özüň bir gaýrat et. Nememi? Mallara seret. Köp eglenjek. Aý, iki gün dagy bolaryn men obada. Iki gün. Näme geň görýäň iki gün hawa iki gün bolar. Näme gorkýaňmy? Aý ýok ýöne bir. Ýo ýo gorkma. Şerke sen nur öz başyňam saramaly. Haçana sen meniň ýanymda duraryn. Bolýamy? Bor bor aşyr. Sen onda mallara seret. Ýaňky ana ak guş bardyr. Goýunçy bardyr. Bular saňa höwür bolar. Aşyr abi ýüz o goşada tabşyrarsyň da bir. Çolugyň ýeke özi gözgulak bolar. Muňa. Bor, bor, duýduraryn, duýduraryn. Çoluk ýekedir diýip. Äý, oňa-da, oňa-da hemmesine ýol ugruna duýduraryn, bararyn, duýduraryn, bararyn, duýduraryn, bararyn. Sen bir gorkma. Ýaman gorkubaý boldy. Näme boldy Aý, saňa? olaram habarly bolsa diýende. Muňa. Öwrenişiber, öwrenişiber. Ýene bir aýtjak zadym, şu töwerekde guş bardyr. Guş. Hawa, guş bardyr. Ol üýtgeşik guşdur. Hawa, ol Haçanda garaňky düşer-ä. Gün batyp garaňky düşer welin, bir Heý! diýäýmesi bardy. Näme? Heý! diýende. Guşmy? Hawa, hawa, guş, guş. Özem ine şu çatmaň dört tarapynda-da gygyrýandyr ol. Aý, nätdiň-aý Aşyr aga? Ýok, ýok, nätdiň-aý diýip. Ol guş, guş. Hany barýar, hany, hany, hany uçup barýar, hany, hany, guş. Ýok, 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 o guş däl. Ol üýtgeşik guş. Ol bar-a, Diňe ýeke galanda, ýeke bolanda gelýär ol. Ýa, gorkma ondan. Ýok, guş bolsa bolýar şol gyz. Guş, guş, özem şo guş, neme üýtgeşik guş. Maňa-da meň çopanym Hydyr aga aýtdy. Aý, ýok. Hydyr aga-da oň çopany Meret aga aýdypdyr. Ana, onnoň bilýäňmi, näçe ýaşan guş. Ýok, guş bolsa bolýar ýa. Guş, guş, arkaýyn bol, guş. Gitdim onda men. Iki gündenem gelýäň, hä? Iki günden gelýän men. Uzak erenmersiňiz aşyr. Iki gün, iki gün. Bolýar. Batyrrak bolsana, batyrrak bol, gatyrak. Boldy, boldy aşyr. Aý, gakguş bar-a. Gakguşam bar, goýunçam bar. Aý, bolmasa itler bilen ýatybererin-dä, itler O bilen. itler bilen ýatyberin. Şu goşa dedek geçersiň-dä ol. Aýdaryn, aýdaryn. Eý, muny näme, oňa-da, oňa-da hemmesini aýdyp, ýoluň ugruny aýdyp geçerin. Gyssaň özi bir gün Boldy, boldy, gitdim onda men. Bolýar, sag bol onda. Eglenmegin aşyr aka. Ýok, ýok, eglenmen, eglenmen. Derrew bardygym geldigim. Guş diýdi. Guş bolsa bolýa-laý. Guşam gygyrjak eken-aý beýdip. Aý, özem agşam gelýär diýýär bir. Gündiz gelende bolmaýarmyka guş? Hä, Aşyr aga senmi? Hä, gel han Şerke jan, ýene bir zat galypdyr-a. Essalawmaleýkim Aşyr aga. Waleýkim essalam. Gurbangeldi gowumy ýagdaýlar? Hudaýa şükür. Aşyr aga ugur nirä? Ugra oba. Bir iki gün oba baryp gaýtjak. Aý oduk-buduk alyp gaýtjak bu. Sogany, ýagy azalypdyr, atym çaýy we çerkeziň. Geleniň gowy boldy indi. Bu çerkez ýeke özi galýar bärde. Bir çekinýärmi, gorkýarmy özi. Şo o taýda goşlary, o goşada, o goşada aýda gör diýip tabşyrýar-da maňa ýa. Birazjyk gorkýarmy ýa ýekesireýärmi? Çekinýändir la ýa. Çekinýän bolaýdy. Aşyr-a! Şoja geleniň gowy boldy. Aşyr-a! Gurban salam. Bu kömüregiňi alypdyr-a. Wiý, eý, kömüregi alyp. Äkitmesem bolmaz muny. Bor onda. Bolýar Aşyr aga. Çerkez jan, bor onda, gaýrat et. Gyssaň özüň. Gyssagym özüm bilen 2 gün boldum geldigim. Bolýar Gurban. Özüm serederin Aşyr aga. Hökman, hökman. Ana ikiňiziň hem bol beriň, bolýarmy onda? Gowja seret mallara. Bor, bor Aşyr arkaýyn. Salam aýt. Bolýar, bolýar. Sag bol. Gurban indi gowumy? Geç-eý! Geç-eý! Aşyr aga oba barýar. Mallar näme? Mallar hem indi. Oho. Dessan. Dessan. Dur bir jümüt dursana Dessan. Başaga etdi bu zat. Dessan dursana bir jümüt. Waý, gowumy Juma? Waý. Men Juma däl, men Pena. Waý, menem saňa näçe gezek aýtdym. Men Dessan däl, Bossan diýip. Wiý, Bossan, diňle meni. Men saňa bir zat aýtjak boldum-laý. Tüweleme, senem obada görmek bar ekeni. Men obamy Ejemi kakamy hem sizem göreýin diýip geläýdim menä. Bolmasa ugratjak bolsam meň kömekçimem bar. Näme diýsem ylgap ýör. Özüm gaýdanym kem görmedim-dä. Iki sany ullakan köpegimem bar. Ýogsa how giden sürini nädip bakjak ýeke özüm. O gün agşam bir itlem üýrýär, bir itlem üýrýär. Näme bolduka diýip çyksam, iki sany ullakan möjek meň ýataryma garaşyp, ýokardan seredip dur-a. Menem uzak gije süriň her ýerlerinde ot ýakyp oturdym. Waý, tüweleme, sen-ä merdi oglan ekeniň, Juma. Waý, Juma däl, Pena. Wiý, Pena, sen ýogsa-da almaly zatlaryň hemmesini aldyňmy? Hawa, hawa, aldym-a. Waý, wiý. Beýle galdyrypdyn-a. Birje munçuk sen garaş, men alyp geleýin. Gowy zat gürrüň berjek häzir. Alyp geleýin, garaş. Wah, ýene aýdybilmedim-dä. Göwherjan çaý demle gyzym. Demledim eje häzir alýan. Tüweleme. Gök çaý demlediňmi gyzym? Hawa eje gök çaý Hal onda bir üç gezegem bir gaýtar. Häzir. Gapy açykmy gyz? Essalawmaleýkim. Sag-aman oturanmysyňyz? Tüweleme aýtman diýmän geläýýäň aşyr sen. Burnuň gelip bolmaýar-da. Geldiňizmi kaka geliň. Armaň. Bar bol özüňizem armaň. Işler. Sag-aman oturanmysyňyz? Şükür Hudaýa mallar nähili? Hudaýa şükür mallaram tüken. Gyzym nähili okuwlar? Gowy kaka özüňiz gowumysyňyz? Okap ýörmüň? Hawa. Tüweleme gowy gowy bordy. Bolýa. Tüweleme soň ine işe ýerleşersiň gyzym. Ine çaý. Çaýam demlip dur gök çaý. Eje, men häzir ol otagda boljak gerek zadyňyz bolsa çagyraýyň. Bor gyzym bor. Bolýa. Aý tüweleme. Geleniň gowy bol aýtdy Aşyr. Bu goňşularam ogluna berjek diýip Aşyr aýt diýdi welin. Şeýdem goňşularmy? Içmezde çykaryp bir arkaýyn öz öýüňde oturan ýaly otursana Aşyr. Hä bor bor bor. Wiý. Öýe gelenmizem myhman ýaly otyrsyň. Hä. Ol içmek geýip oturar ýaly öýüň bir howasy gowy. Aý çöllemkä diýdim-de henizem men. Ýok ýok çaý iç sen arkaýyn. Sag-aman işläp gördüňizmi? Geleniň gowy boldy bu goňşymyzam ogluna berjek Aşyradam aýt diýipdi-ä maňa. Tüweleme oň bolsun bolup Aý menem Aşyr-a geldi bilmez çoluk bor zady gelse aýdaryn diýip otyrdy bir özüň geläýdiň oňa aýt. Hawa aýt bir Çerkez janyň sogany ýagy azalypdyr onnoň atyň çaýy azalypdyr bir bazardan alaýyn diýip şoň üçin geldim. Oňar aýtsyň oňar aýtsyň. Ýöne diýýän-ä şu çagalaryň gözüň öňünde uralyp gidenini bilmän galýan ekeniň-dä. Hawa-la tüweleme. Aýakly iki günde diýip köneleriňem aýtmadyk zady ýok. Aý onnoňam şu geleniň gowy boldy-da Aşyr. Menem şu sen bolmasaň men bilýäň-ä elim aýagym ýok ýalak bolup oturýan-da. Men bilip gelen ýaly boldummy? We senem bir hili hawa bilip gelen ýaly bolduň-da. Şu gyzymyza gudaçylyga geldiler. Şeýlemi? Hawa. Aý bolubilýär, Aý bolubilýär. goňşulardan sorapdyrlar, idäpdirler. Şu Aşyr bilen Amangülüň bir ýetişip oturan boý gyzy bar, akylly, eli işli. Aý, sorap geldiler. Menem ýöne men hiç zat diýmedim olara. Gyz maşgala bolsa Kişi maşgala hökman da kişi gyz maşgala maşgala. hawa. Gyzly öý gyzylly öý türkmen aýdypdyr. Ýok geler gelerler. Gyza geler müň kişi alyp gider bir kişi. Gyzly öý gyzylly öý diýýär. Ýok gyzly öý gyzylly öý diýýärler ony şondadan gudaçylyga gelen günleri eýýäm Göwherjany alyp giden ýaly boldular da bir hili. Ýok mama sen arkaýyn bolsana giňräk bolup. Aý ondan geldiler bir iki sany Görmegeý zenan geldi ýüzlerinden bir nur çaýylan ýaly olaň bir. Oglanam bir göräýmäne bir aý ýaly, daýaw oglan. Durdy gördüňmi sen oglany? Ýok men suratyny gördüm oň. Sen suratyndan bilip bolmaz-a ony. Men suratyny görüp men gowy baha berdim-de özüm. Ine Aşyr göräýmäne bir aý ýaly oglan bi. Ine. Göräýmäne. Aý ýaly oglan. Hawa, hawa. Ýöne Suratam surat bol näme bu surat hemme zat aňlatmaýada. Hawa. Gowy ýerleri bolsun-da. Belki şeýle bolsun. Indem näme diýsene häzir men bazar ýapylmaka men otpuzy galaýyn. Hawa. Goşa. Ýaňky çerkeziň sargan zatlary. Çaý içip gidäýmeli ekeniň-dä bazara. Bazar ýapylarmyka diýen. Şonuň üçin gudaçylygy soň gürrüň ederis. Hä men gidip geleýin. Bolýa bor. Ondan soňundan dowam ederis. Bolýamy? Göwherjan gyzym. Bu gün kakaňam geldi bir gowy edip bir palaw bişireli gyzym. Gel gyzym ejem çagyrýar gel. Bor eje bolýa. Sen-ä käşir arassala menem sogan dograýyn gel gyzym. Bolýa eje bolýa. Essalawmaleýkum Serker aga. Aý tüweleme. Alo, adam barmy? Ba, ba, hey goşam bir adam dowam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Arma how. Bar, Tüweleme. Bu hydyry gören çöllerde senem görmek bar ekeni. Iki ädim goşuň bar bir çaýa suwa geläýiň o ýa. Wah, men geljek men çolugymy gözläp ýörün. Men Pena çoluga gelen näme men çolugymy. Çolugyňmy? Geldi, geldi Pena, Pena geldi. Sorady, eý diýdi, malym azaş diýdimi, menem gowaşa gözledim. Gowa, ýogsa-da. Ýo, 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 Gurbangeldi jan, meň sürümde aňsat del mal bolýan däldir. Şeýlemi? Hawa, ynanaý. Aňsat, aňsat meň sürüme del mal goşamok. Goşulaýan ýagdaýynda meň mallarymam goşanok, goşy gapdallaryna aýlanyşyp ýörýär olar. Özleri saýlanyp çykýar, men azaşdym diýip. Hawa. Sen gowusy bar-a, çolugyň öýünden eň. Şo goşam bir görüň how. O meň ulagymam alyp gidipdir-a how. Aý, şonyňam bir bejer-dä how bir. Özem şu taýyk geldi ýatýa. Itekläp men özüm. Oňaranok-da how şol, oňaranok. Bir görüşdir-ä, seredişdir-ä. Men aýdaryn. Hany men onda wagt ýitirmän bir baryp gaýdaýyn. Bara görüşdiriň, hawa, görüň, men ine aýdaryn. Pena çoluk gelse bir aýdarsyň-da çopanyň gözläp ýör diýip. Sen agam näme mal gözleýäň men çolugyňy gözleýän. Wah men öň malymy gözleýärdim indi ikisinem bile gözleýän. Bor agam sag aman bar. Bolýa hany. Bir gözüme ilse men guk diýerin saňa malyň bäri. Nähili boldy? Iki günden geljek diýip. Üçülenji güne geçdi bir gelebermeli indi gaýdybermeli. Bilýärler şu ýerde meň ýeke oturanymy. Haýran galaýmaly bir. Iki günläp ukudan-a goýdy aý. Guş diýdi bu adam baryny ýaňa goýup. Ýok, gitdiňmi bu giden şekilli gidiber-de. Bu gidip barýarka bir bir zat aýdaýyn, guş bardy diýýär-de, how. Ýedi ýyl ýanynda gezip ýörün bir. Ýedi ýyllap aýtmadyk zadyny şu wagt aýdýar-da indi. Ünjä goýup gitdi-ä meni bu. Guş diýdi, zat diýdi bir. Guşam bir gelip gitjek bolsa gelip gidäýmeli-dä. Biri heý diýýärmi? Akguş senmi? How! Akguş! Senmi? Şu guş diýýän-ä. Geldi öýdýän. Geçen gezegem şeý diýdiň-dä sen. Meňzeş bolmasyn. Amangül! A, gowy Amangül! üýtgeşik bolsun. Amangül! Adam indi soň Amangül! How! Nirde sen? Öýde men. Öýdemi sen? Hawa. Näme edip ýörüň bilýäňmi sen? Näme edip ýörün? Näme edip ýörüň bilýäňmi? Öýde otyryn men hiç zat. Sen oturarsyň öýde. Öýde oturyp näme edýäň bilýäňmi sen? Näme etýän asyl men? Näme boldy? Kim geldi gudaçylyga diýdiň? Bilemok. O näme bileňok? Ýa gürrüň berdiň-ä sen. Näme diýdiň? Ýüzlerinden nur ýagýan iki sany gelin geldi diýdiňmi? Geldi, geldi. Görmegeý oglanyň suratyny görkezdilermi? Görkezdi. Ine şul oglanyň suratyny görkezdiler dämi? Şul oglanyň. Ine şul oglanyň. Ýaňy söwda merkezinde bir gyza gül gowşuryp dur şeýdip. Ine şul oglan. Seň ýüzi görmekden nur ýagýar diýen oglanyň. Ine şul oglan. Ýer gowşuranda näme gowşurypdyr-da? Näme gowşuranda näme? Bize gudaçylyga gelýär. Başga birine-de gül gowşurýaň. Bolýamy şol? Ýetdiňmi äriňe şäriňe? Men tanamok. O näme men men tanamok? Sen tanaýaň. Günäkär sen. Sen günäli. Günäkär sen. O näme sen? Men günäm näme aşyr? Günäňi aýdaryn men häzir. Günäňi aýdaryn. Ýekeje gyzyň bar. Mende näme günä bar? Men tanamok, tanam. Ýekeje gyzym bar. Ýekeje ýalňyz gyzym bar. Men o gyzymy çem gelene bermeýän. Şu anygyna ýetmesem, hiç kime bermeýän gyzymy. Olar häli alyp baranok-a seň gyzyň gudaçylyk. Alyp baranyny gürleme. Alyp baranok diýip, belaň körügi sende. Aňyrsyna ýetmän, men hiç kime söz berjek däl. Ýekeje gyzym bar. Çyk! Çirkewmi otlar. Çykarsaň çykar, çykarmasaň çykarma aşyr. Mende näme günä bar diýsene şuny aýt. Men näme olara gel diýdimmi? Gürleme! Potpusk aga. Haw. Aý sen meň işlerimi isleýäňmi-aý? Hawa näme işläň islemän. Onda gaýrat et hiňlenmän bir ýatsana-ow meni kesse ýadaýan-ow. Heý men sen gowy işlesin diýip hiňlenýän. Hawa gowy hiňlenme hiňlenme-ow hiňlenme. Gaty kän hiňlenseňem düýşüme girýäň-ow. Men seň düýşüňe girdim. Hawa gijemika diýýän. Gije garaňkyda gidip barýanmykam diýýän-dä. Hawa. Gidip barýan bolmara. O agzyndan ot üfleýän zat näme şol? Hä, hä. Şo bar-a. Ana şo bar-a maňa seret. Öýtýär-eý. Hawa. Onsoň? Aý, menem sen maňa beýden bolma jigim diýip, bu kelläni alaýyn diýip gylyç çykaryp, topulýan bolup gözümi açsam sen ekeniň dagy hor çekip ýokarky dodagyňy iýäýjek bolýaň-a. Äý, ýaman kän gürleýäň-eý. Men saňa diliňi işlet diýemag-ow. Eliňi işlet diýen. Paýda, paýda, paýda işle. Ha, Botjyk aga. Ha. Nemem-aý? Sen işläp gördüňmi-aý öň? Nämemi? Öň ýaşkaň işläp gördüňmi? Baý, men bir işleýärdim indi, ynanmarsyň-ow. Aý, goýsana, ynanamok. O näme üçin ynanaňok? Gaty işleýärdim-ow, gije-gündiz. Dogrudanam işleýäň? Beh, işlemenmi-how? Ha, men işläp görkezeni. Eý, ýaman köp biljek bolýaň-aý. Işle diýýän-ow men saňa. Semrärdiň däl-ow işlemän otursaň-ow. Äý, kän gürleýäň-aý, işlesene how, işle diýýän men saňa. Işleýän how, işleýän. Äý, şu gürläp durkaňam işläp bolýandyr-a how. Äý, dikgizan. How. Gelip arasynda ugrap gitsene, bir hili bady gaçýan, gyzygy gaçan ýaly bolýar. Nätdiň-aý? Hawa. Äý, ussa. Ol oglan kän gatnaýarmyş aýdan. Tanyşmaýaňky? Ýaňkymy? Hawa. Äý, öň men ony nirde gördümkäm-aý? Köçede görersiň. Öz-ä bir ýerde gören ýaly bolýan dikgijany. Äý, näme üçin kän gatnaýarka? Bar sorasana. Göreýinmi? Äý, bar gör, näme üçin gatnaýar? Külüni çykarýan men görsem. Goýsana-aý, senem bir adamyň külüni çykarmyň-ow. Hany öňrägem biriniň külüni çykarjak diýip, özüň burnuň gara gan bolup gelmedimi-aý? O külüni çykarjakdym men, o külüni çykarjagymyň ýanyna ýetibilmedim. Warka ýapyk eken. Waratany süzäýdim şenizem. Ony sogdy. Şeýlemi? Şu warka dagyň açyk bolanyny onda ýetenligimde bar. Hawa. Oguň näme boljagy belli däl meňem. Şeýlemi? Bar onda gör ýaňkyny näme üçin gatnaýar bil. Kimi? Ýaňkyny. Men göreýinmi? Hawa gör bar. Göräý, şuma göreýinmi? Aý, nätdiň-aý muny-ow, sähet nämäňe gerek, bar gör diýýän-ä men saňa-ow. Ýa ýene birki gezek gatnamasynmy? Aý, gatnamasyn-aý, bar gör diýilýämi gör-how, bi. Aý, men gör diýseň görýändirin-ow. Bar gör, bar. Soň bar, görmelem däl ekeniň diýmediň. Diýmen, bar. Otuz kaka. How. Golaýladym-ow, göreýinmi, görmäýinmi? Äý, ýürege düşdüň-aý diýene, bar gör-ow, görjek bolsaň-ow. O-na saňa garaşyp durar öýdýäňmi-ow? Görsene-we. Gör, gör, bar. Aý! Gowy adalar. Ýaňky däl laý. Aý o däl eken laý. Görmediňmi-ow, ýüzüni görmän nädip o däldigini bilýäň-ow? Gördüm-ow, o däl, o däl, ýaňky däl abi. Aý, bar ýüzüni görüp gaýd-ow, nädip bilýäň o ýaňky däldigini? Gördüm-ow. Aw! Aw! Aý, däli ýaly şol. Äý, jan inim, şu köçeden bar-a, ýaňkydan başga gatnaýan ýok diýen, bar gör-ow, bar gör. Gör, gör, görme galdy gürrüň ýok hany. Äý, bärik gel. Menmi? Ýok, aý, sen näl-ow, sen näl-aý. Sen, sen, sen bärik gel. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Ala! O däl diýýän-ä, nirä barýar sen? Türgenleşige barýan. Bulaw türgenleşige barýar-ow. Adyň näme? Alty. Ha, Altyny men tanaýan muny-ow. Äý, men oňa diýemok-ow, Dikgijan. Ala agyrdan papagyny ýylan kömelek gaýdyp biri gelýär-ä. Şony görsene-how! Ýene yzyna gelýärmi-aý, bulam aňryk gidibermeli-ä, bolýa inim, sen türgenleşige gidiber. Şony göreýinmi? Hawa, şony gör diýdim men saňa. Görýän-ä. Aý, gel. O bezerim. Gowy. Salowmaleýkim. Sagmy-ow? Saglyk. Aý, o däl ýalak-laý bi. Ol ýaman keltedir-ä, bu ýaman uzyn-a-ow. Aý, daşdan kelte ýalydyr-ow. Aý, onsoňam bar-a, sen maňa seretme, oň ýüzüne seret. Seredilýär-ow, seredip dur-da, seretýän ana, seretdim ine. Ýaman gowy papak eken-aý, nirden aldyň-aý papagy? Bazarda. Bazardan? Alyndy-ow, haýsy bazardan aldyň-aý? Şu oglan iş ugratdy, yzyndan özüň ylga diýilýän-dä-how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk bar inim. Saglyk bar inim. Aý inim şu köçeden kän gatnaýaň meň göwnümemi? Aý inim sen şu köçeden kän gatnaýaň meň göwnümemi? Ýaman kän görünýäň-eý. Sen ýaman kän görünýäň-eý. Men saňa diýip durun-ow. Men saňa diýip durun-ow. Meň gaharym getirmegin. Meň gaharym getirmegin. Äý biri gürläp durka ýüzüne seredilýär-ow. Äý biri gürläp durka şoň ýüzüne seredilýär-ow. Göni gözüme seret gözüme. Göni gözüme seretsene gözüme. Seretip dur agam saňa şu. Maňa seretme, muňa seret. Hawa sen maňa seret-ow maňa. Be. Eý näme üçin kän görünýäň sen? Eý näme kän görünýäň? Şo Näme boldy zat bolanoklar-ow. Zat bolanoklar-ow, zat bolany bilýäňmi sen näme boldy? Dursana how. Näme işläp ýörsüň bärde? Näme işläp ýörsüň bärde? Agam açarymy ýitirdim şu taýda. Näme? Näme? Şony gözläp ýörmüşler. Eý sen açaryňy daşdan gözlesene jigim. Ýitiren ýerimden gözlärin agam. Ýitiren ýerimden gözlärin bolsa jigim näme ol seň açaryň ganatlymy? Hawa seň açaryň uçýamy? Uçýamy? Sen ol ýerden zat gözlemeli näme açar ýitirdiň? Şeýdip zat gözlenilýärmi? Bar-ow ýitiren zadyňam açaryňam. Ýitiren ýeriňden tapdanyň daşdan gözlesene bar. Bar göterilýän-ow. Bar göter diýilýänkä göter-ow. Bi. Men seň oýnatjak adamyň däldirin. Men seň oýnatjak adamyň däldirin. Nätdim? Nätdim agam? Aýraw eliň senem-ow. Gaharym gelýär-dä-ow. Gelnejeňiň sesi barmy? Näme? Gelnejeň sesi. Dogrudanam gelnejeň sesimi? Onda näme beýdip dursuň how? Ýörüň işläýin agama nämäňe dursuň how bi? Işläýin-dä. Aý işle gomay geçsene how bar sen otur how bi. Çekseň zähmet ýagar rehnet diýipdiler men özüm işlejek bi. Işlemedik dişlemez diýýä. Aý tüweleme. Tez bolaýtda. Wiý, gelneje birden bazara gitdi-ow. Wiý, Goçjyk aga! Aý, gelnejemiň sesi diýýänimiz goňşymyzyň sesi eken-ow. Gelnejem irden bazara gitdi. Bazara gitdi? Hawa. Onda nämäň otyrsyň-ow, geç işle! Hä? Waý, senem soňky wagtlar ýalta bolupsyň aýdýan-a. Geç çalt. Çalt geç. Gaharyňy getirme. Işle. Çalt işle. Bekräk işle. Gadam basyp köçäňize rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum Säher bilen köçäňize rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum Gyzlar içinden janan bir seni saýlap Bagtyma bakan gözleň bimar boldum Gözelliň içinden bir seni saýlap Bagtyma bakan gözleň bimar boldum Gadam basyp köçäňe rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum Säher bilen köçäňe rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum. Ol gara saçlary genjiniň mary deý, Ol akja ýüzleri tüm gijäň aýy deý. Söýdüm seni seň yşkyňda Mejnunyň boldum, Ýakdyň meni seň yşkyňda diwana boldum. Yzyňdan yzlaýyp seniň menzile ýetdim, Ýoluňda sargaryp solup haýranyň boldum. Ýoluňda sargaryp solup diwana boldum. Gadam basyp köçäňe rowana boldum. Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum. Säher bilen köçäňe rowana boldum. Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum. Gijelerine zaryn çekip aýa bakar men Aýdan didaryňy görüp haýrana boldum, haýrana boldum Boýlary uzyndyr gülüm misli bir dere Husny jemalyňy görüp haýrana boldum, perwana boldum Gadam basyp köçäňe rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum Säher bilen köçäňe rowana boldum Güleňde aý ýüzüň görüp diwana boldum. Göwher gowmy ýagdaýlaň? Göwher dursana. Näme bolanyny düşündiräýdä. Dursana Göwher. Näme bolanyny düşündiräýdä. Näçe gün bäri senden habaram ýok, jaňam alaňok. Sowul ýolumdan. Ine sowuldym. Dursana Göwher, düşündiräýdä. Duraýda bir minut Göwher. Sen maňa näme bolanyny aýtjakmy ýa aýtjak dälmi? Sen näme öz söýgüli ýaryň bardygyny maňa aýtmadyň? Sen meň arassa päk duýgularymy ýele sowurdyň. Şu zatlardan soňam ýene utanman menden näme boldy diýip soranam bolýaňmy? O nämäň duýgusy? O nämäň halaşýany? Göwher sen bir zada bulaşdyrýaň. Hany göniňden gelde maňa dogry düşündirsene. Borla Mekan, men öz kakama ynanýan. Göwher, ine näme zatlaryň bolup geçýänine hiç düşünýän däldir. Indem kakam diýýäň. Arada kakam seni halaşýanyň bilen görüpdir-ä. Onda senem meni diňle. Alýo, Çynar jigim gowmy ýagdaýlar? Ine men Bagtyýarlyk söwda dynç alyş merkeziniň öňünde dur. Çynar jigim doglan günüň gutly bolsun. Sag bol doganjygym. Uzak ýaşa janyň sag bolsun. Wah şu öýde bolup bilmeýänime gynanýan-da. Öňünden gutlaýyn diýdim. Sag bol doganjygym azaram edip durmaly däl ekeniň. Bor jigimjan men gitdim howlukmaç. Bor doganjygym nirde bolsaňam janyň sag bolsun sag bol gülüň üçinem. Sag bol. How diňleýän. Sürüň çolugyny çalşypdyr-ow. Malda dünýä ýok-how. Çolugyna görä-de how. Atamyrat aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gelýäňmi saňa? Aýr-how. Maňa aşyr gerek-how. Aý, Aşyr aga şäherde Atamyrat aga. Şähere gitdi. Ogçulykmy näme boldy? Oç, sen nähili mal berýäň how maňa how? Indi näme boldy Atamyrat? Indi näme boldy? How, men saňa adam ýaly aýtdym. Maňa bir gowja mal ber diýdim. Bir gepe söze düşýän mal ber diýdim how. Alyp gitdiň özüň saýlap aldyň, äkitdiň getirdiň-ä men näme diýin? Men saňa aýtdym-a men düşünemok şulara diýip. Agly durmaly rahat ýeri selkeläp ýörmeli däldir mal diýen. Ýo näme mal o näme etýä o malyňa näme boldy indi? Oho bir ýerde duranok awlaw. Menen işe gitmäge bez boldum mundan ýaňa. Atamyrat aga özüň. Men işe gitjek bolup maşyny münmäge eýe maşynda otyr Ýok dur dur Atamyrat aga köşeş bir demiňi al diňle. Atamyrat aga sen özüň aýtdyňa maňa bir ýerde durmaýan mal ber. Haw anha süri diýdim. Bor Atamyrat aga indi bar men Gatdap çalyşýan men ony çalyşýan çalyşýan men. Bolýa bolýa bolýa. Ine ine süri Atamyrat aga. Saýla. Närza bolmasaň bolýa şu Aşyr aga zat aýtma ýör. Ýör, men çalşyp bereýin malyňy. Adyny çyn bolar o. Ynha sürü. Bu saýladyň sen. Özüň saýla diýdim ben. Ýör, indi özüm saýlap berjek. Näme? Hawa Mekan, kakamyň ýagdaýlaryna özüň bilýäň. Kakam öz diýenli. Özüniň ýaşyna garamazdanam öýkelek. Şoň üçinem, sen kakamyň ýanynda işleseň seň üçinem, meň üçinem gowy bolarmyka diýýän. Göwher, sen çynyň bilen diýýäňmi? Hawa Mekan, men çynym bilen diýýän. Sen çöle gitmeli. Meň görmedik zadym-a Göwher. Men nirden çöl, kakam. Görmeseň görersiň-dä. Men başarmaýan-da. Hüm. Ýagşam bir söýýän ekeni. Göwher! Göwher duraýda! Dur bir men! Diňlesene Göwher! Eý, Dikgijan! Haw! Dikgijan! Haw! Şu şäherde bar. Hawa. Agaň öýkünow, agaňa. Bolýa, Maňa bolýa, öýkünmün, maňa. saňa öýkünýän, saňa öýkünýän. Seret, men ýörämde bar. Aýagymyň aşagyndan ot çykýandyr, seret şuňa. Goýsana, goý-ow bu çykan. Ot görnenok şu taýda. Hä? Aý, ol tozan turýan ýaly bir hili. Tozan däl how. Şo tozan bar-a, uçgun bolup görünendir, uçgun. Aýtdym-aý. Hawa, şäherde bar. Eý, Arkaýyn Gutçaga. ol. Hä? O jaýa seret, o jaýa seret. Ha, Aý, gaty gowy jaýlar bardyr how. Eý, Gutçaga. Eý, Gutçaga, bu jaýyň beýikligini näçe gat garaý beý? Aý, men muňa belet-laý. Hä? On kat, on kat jaý şu, Aý, hawa. nätdiň-aý? Hakyky. Gaty beýik-aý, depesine seretseňem başyň aýlanyp dur-aý. Hakyky, hakyky. Eý, Gutçaga, bu seret-eý. Hä, näme? Arça daraý, arça daraý. Aý, nähili adam-aý, arça görmediň bogur, masgara edýäň-aý. Eý, onsoňam-a, gaty daşa gitmeginiň-ow. Ha, ha. Meň ýanymdan aýrylaýmagynyň-ow. Ýa men belet-ow bärlik, men kän gelýärdim, men kiçikämem gaty kän gelýän-ow. Aý, ýa. Eý, Gutçaga, bu seret-eý. Näme? Guşmaý-eý, ullakan guşmaý ol. Guş däl, how. Hä? Ony uçup barýan samolýot, how. Hiý, samolýot Hawa, deme, guş ullakan däl ol be. guşmuka diýdim-aý. Be, senem-aý. Eý, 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 Gutçaga! Näme? Eý, gurjak maýaly! Hawa, gurjak, gurjak. Aý, her hili zat bardyr, Eý, how. Gutçaga, maşyn, eý, maşyn maýaly! Hawa, maşyn, maşyn, aý. Maşynlar kän-dä, how, şäherde dikdiler. Eý, ullakan telewizor maýaly! Hawa, ullakan telewizor. Eý, Gutçaga, adam! Adam, adam! Näme, how, adam görmediňmi sen, how? Ýok, neme? Näme? Beýleki üýtgeşik neme, ol aýdym aýdýan adam-laý. Aýdym aýdýan adam? Hawa, telewizorda aýdýar-a. Hany o agzyny gymyldadyp aýdýandyr-laý. Nähili aýdym bar oň, how? Agzyny gymyldadyp aýdýan aý. Aý, agzyny, hem agşam agzyny gymyldadyp aýtýar-da, how. Hany o okeanada ýöreýär-laý. Hawa, gözünem açyp aýdýandyr şeýdip, gözünem açyp aýdýan. Näme, näme diýip aýdýar-a. Aý, nätdiň, gözi açyk aýtýar, hä, şeý aýdanyny, gözi açyk. Hä, gözüni ýumup aýdym aýdyp ýören bagşy barmy, how? Hemme bagşam gözüni açyp aýtýar-da. Bagşylaý bagşy tanaýanlaý telewizorda görýän. Tanatsana bir nähili aýdym bar. Kän görýän o muny men. Kän görýän? Hawa. Tanaýaňmy? Aý, men tanaýanlar şony. Tanşyňmy? Hawa, aýdym aýtmana gitjek bolan ilki menden kän maslahat sorap geldi. Aý, nätdiň-aý? Eý, men saňa muny ýaly öýdemok. Gowy aýdymlar bar. Hutga. Hä. Ony bar diňläli. Diňläli. Diňle, hezil edersiň-ow. Aý, how. Toý etsek äkitjek şony. Toý etseň, tanaýaňmy ony? Aý, o meni tanaýa-how! Aý, nätdiň-aý? Ho, görersiň, gördüň ylgap dur-a meň ýanyma. Eý, inim-eý, men saňa wa, eý, mun ýaly tanalýansyň öýdemok-aý. Bagşylar seni tanaýarmy-eý? Ho! Aý, nätdiň-aý? Tanaýa. Salamlaşarmy? Salam, aý. Salamlaşaýylmy? Aý, tanamaýan adam bir hiliräk bolmazmy? Tanaýa-how, meni gördügi ylgap gelýär. Şeýlemi? Tanaýa, tanaýa. Geç onda, geç, ýör. Tanaýa meni, tanaýa. Oho, bagşym. Gowy ýadylar. Salam. Gowy ýadylar. Gowy. Ot ýadylar. Aý, tüweleme, men şo diýýänim de şi. Şomşy. Hawa, bagşym, tanaýaň meni? Tanaýan, tanaýan biraz, Bagyşlagam, tanabilmedim. Eý, tanamok diýip. Ýatlat, ýatlat. Ýatladaryn men häzir. Duranjy ýerine ýatladaýyn häzir. Hawa, ýatladaryn. Göni ýatlatýan häzir men. Hany, hany. Seret arada. Ol teleýaýlymda aýdym aýtdyň-a. Aýtmasana bar, diňdirä bardyň, aýdyr bir gürleşmeli Agam, biz toýda görüşdikmi? Ýok, ana-ow! Arada aýdym, aý, aý, gabatlaşdy, bilenok, men bilenok. Arada aýtdyň-a, telewizorda aýdym aýtdyň-a. Ýok. Ýatlat, ýatlat, aýtsana. Teleýaýlymda aýtdyň-a, arada aýtdyň aýdym. Eý, aýdanyňy bileňokmy, aýt aýdanyňy bileňmi? Bilýän. Bilýän gerek sen. Ana şonda aýdymda men öňünde otyryn-a, how şo teleýaýlymyň how. Tanamasynaý. Seň aýdymlaryňy men kän diňleýän-ow. Şu aýdymy menem dursana goranyp aldyň-aý. Çybyn bar-a işlokda çybyn ýok-a. Menem aýdym kän gyzyklanýan-ow. Şu aýdym aýdasym gelýär däreý. Ugudan sesimem bar-ow meň-ow. Hawa, ine agamam aýdýar aýdymy. Menem aýdýan. Hawa, aýdasym gelýär. Agam onda sen bize ylaýyk duşduň-da. Hä? Ine meneň dostum bilen täze aýdym işlemäne barýas. Ine bu dostum aýdymam ýazýar, sazam ýazýar. Aý nätdip? Hawa. Eý waý! Ana bu-da o-da! Haýsy-da? Hol, aýdym aýdýar-a! Aýdym aýdýar? Hol. Nähili aýdym aýdýar? Neme, o silkme telpekli, gyrmyzy donly, aýdýar-a o aýdymy. Hawa. Hawa. Ana, şo-da! Ol aýdymçy diýýäňmi? Aý, şol eken-a, how! Eý, tanşanyma örän şadaý, minnetdar Eý, bize döwredäýiň-ow aýdy, bagşy duşaýsa diýip ýörün-dä. Aýdym aýtjak bolýaň maňa. Hawa, ýaman owadan sesim bar-ow, aýdýan ol, günde aýdýan, agam göni ýatyp galýar-da. Kaka salowmaleýkim. Waleýkim. Otyrsyň sag. Gel gel. Gowumy işleriň? Gowy gowy Meret akga. Aý Hudaýa şükür ýuwaş ýuwaş. Kaka menä işde nobatdaky dynç alşyma çykdym. Ha, aýt. Oba gitjek. Çöle gitjek. Bir şähdim açylar ýaly tebigatyň gözel ýerlerini görjek. Aý oňarýaň oglum, oňarýaň. Dogan-gardaşyňy daýylaň hemmesi bilen salamlaşyp gaýt. Göwnüň açylar, ha, bu giň sähralara barsaň göwnüň açylar. Aý, oba gitip gelen gitmeýän esasy türgenleşmäni goýma oglum. Ýok, ýok, goýman kaka. Türgeni goýma. Gije-gündiz meşgullanyşyp, bütin dünýäň bilen berilmeli-dä. Aý, oba diýende ýadyma düşýär, bir gün gaýynenem maňa, Aý, seň mamaň bolýa-da, how? Hawa, hawa. Oba çagyrdy. Gel, Akgoýun toýuny toýlaýaň, 60 ýaşa belleýän diýdi. Aý, çagyra bolup bardyk bärde. Bärde bardym, baramda Balçam geldi, futbol oýnaýyn diýip. Aý, Balçam futboly utdum. Aý, agşam tomusa gün tapçana daşarda ýatyryp, Aý, futbol köpräk oýnasak näme, düýşürgenip gije gol diýip Balçam kelesine depdim-ä. Ýaňky bir turupdy, aý, bagyşla, bagyşla, köşeşdik. Ertir irden daňdan her kim toýa daýylyp görýär. Gaýynenem kim agrak göterse goýa-goýa ony hoja göterer diýýär. Aý, öýlän gaýynenem geldi. Hoja diýdi, ýör sürä gideýin, bir ikram goýun getireýin diýdi. Aý, gaýynenem bilen bardym sürümäge. Gaýynenem şol goşy tut diýdi. Aý, gaýynenem diýenden peşşap urdum, görsem dört sany goýun iti maňa tarap gelýär-ä. Orar ýerime zordan ýetişdim, haşlapdy oglum. Gaýynem durma, aý olar derrew gaýdararlar diýýärler. Aý, ýene bir gaýynem bir algyşyk bolsa, gaýynyň ýüzüne seredip algap baryşyma goşa degenlige çykypdym-a. Gaýynama ýene gyz diýýär, maňa seretme, goşa seret, goşa tut diýdi. Aý, goşuň näme ýanynda gaýyn ýatyp durmy, derrew tutdum ony. Aý öýlän göreş başlady. Göreş başlady. Hany Hoja myhman gelipdir diýdi, aý o wagt men diňe duruberýärdim oglum. Göreşip alan ýerim ýok. Orta çykýan özleri toplaýar. Göreşýärdiňmi kaka sen? Duruberýärdim diýýän-ä. Men göreşip alan ýerim ýok. Onsoň beriň myhmana bir tokly diýdiler, aňyrdan bir pälwan turup gaýtdy, oňa tokly berip durmaz. E-e, inçik ýerden men budum ýaly. Bäh. Gelip diýdim, sen hoja diýýärler diýdim. Hawa, hawa, ara goýdum, saglykmy diýýän. Ýadyňa düşýärmi, sen maňa altynjy klasda algebradan göçürtmediň, şonça klasymdan galdyň diýýärler. Kimka diýýänçä iýýän galdyrypda ýokary. Şeýdip ýere seredýär. Ýarmaşalanda getirip gulagymy men agzym ýaryldym-da. Ýere seredýär, näme zat puluňy açdym diýdim. Ýok, sen ýykmaly takyrrak ýer gözleýän diýýärler. Gumdan çykaryp urjak bolýar meni. Ýarmaşaly goýjak bolanda gulakjygyna göle beren diýdi maňa. Ýerde goýdy ol. Aý göle gowy-da tokurlan. Täzeden ýene ýalňyşanda ýene göle beren diýdim. Olam şeý diýdi, Aý, dost diýdi, göreşli atany ýyk diýipdirler diýdi. Başam almadym-da, ýarasy bardyşyna basdyp, iwa bolup ýüzin düşdüm. Seredýän pälwan oňa. Näme boldy oňa? Çüňküsi bir gazyp aldylar. Bä. Gaýynym öwünýär oba, Meň giýewim tohum pälwan diýýär. Meň giýewim göreşde çörek iýen diýýär maňa. Hoja, o oýnamaga oglan ýagşy diýip, o çagam aldap oturma-da. Bir gezek dagy göreşip geljek diýip gitdi, gelensoň bir hepdeläp boýnuny galdyryp bilmän ýatdy. Asyl gaňrylyp meň ýüzüme-de seredibilmedi. Seň aýdýanyň iň soňky göreş ho ol iň soňky göreş. Aý ejeň-dä bir zat diýiberýär. Hany, oglum, Hoja, ýörüň hany, çaý demledim, çaý içeliň. Geliň. Ýör oglum çaý içeýli. Ýör. Çerkez! Çerkez! Çerkez-a! Çerkez! Mallary taşlap näme işläp ýörkä? Çerkez! Muňa seret, mal bilen nädir, mal bilen. Çerkez! Çerkez! Çerkez-a! Hawa, Aşyr aga! Ine yzynda goýup git. Aşyr aga! Nirde how sen? Aşyr aga! Aşyr aga! Bärde men bärde. Aşyr aga! Aşyr aga! Aşyr aga! Salowmaleýkim Aşyr aga. Waleýkim, waleýkim. Näme boldy, näme boldy? Saglykmy özi? Gowy Aşyr aga. Mallar tükelmi? Şo taýda gezip ýörendir mallaň içinde. Şeýlemi? Indi men gideýin siz bir gitmäň Aşyr aga oba. Ýok, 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 ýok. Men bar indi muny ýaly kän gitmen. Ýöne sen maňa diýen zatlaryňy getirdim. Goşuňam gelip gitdi Aşyr aga. Geldimi? Sizem sorady. Menem soradymy? Menem oba gitdi diýdim. Şeýlemi? Salam aýt diýdi. Dogrymy? Hawa Aşyr aga geldi. Hawa, elle gowşur. Näme getirdiň Aşyr aga? Sargan zatlaryň baryny getirdim. Şeýlemi? Çaýyňam getirdim. Şeýlemi? Hawa. Hany? Hany? Baý bo! Haýda! Dessan. Bossan. Wiý, Bossan. Men saňa her sapar bir zat aýdaýyn diýýän-ä. Her saparam ýadymdan çykarýan. Şony şu sapar saňa aýdaýyn diýip, ýörite çölden geldim. Näme zat ol? Ýadyňa düşýärmi? Şo mekdep döwürleri seň kitabyň arasyna biri hat goýupda. Hä, hawa. Senem Kim goýdy bu haty? Kim goýdy bu haty diýip gohlap ýördüň-ä. Hawa. Hiç kim boýun almady şony. Bossan, şo haty men goýdum-da. Oý, asyl sen goýduňmy? Haty ýazan sen bolsaň, oňa adyňam-a ýazmansyň. Wah, şu meň ýatkeşligimiň gowy dälligi bar-a, köp ýerde maňa päsgel berýär-dä. Eje! Eje! How oglum, how! Eje, men-ä gitdim, sag oturyň. Waý, nirä gitdiň? Şu oba gitjek, soňam meýdana gitjek. Mekanjan, oglum, bir kunluk gitjek bolsaň, ýolda çepbe doganyňy duýduryp geçjek bolgun. Ýogsam geläýse, hany Mekan, hany Mekan diýip biziň etimizi ýer, oglum. Bolýa. Özüňi gowja seretgin, oglum, üşäýmä bolgun. Ýuka geýinmediňmi, oglum? Ýok, eje, meň şo türgenleşik ýerimde galyň eşiklerim bar, olaram alyp geçjek. Onda gowja geýinip git, oglum. Üşäýme, balam. Hemmesine köp-köp salam aýt, oglum. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gel Gowmy taplaňyz? Ýagşy, gowmy ýagdaýlar? Oň sag-aman gelýäňmi? Aşyr agaň goşmyka? Edil üstünden geldiň ha, goşaň goşy. Üstünden-hä gelemok. Aýlanyp-aýlanyp zordan tapdym. Em aý çölde. Mamka özi görüp bolsa. Hawa häzir ilki çykdy. Aşyr aga. How. Ha bir myhman geldi sizi soraýar. Hä, geläýdi, giräýdi. Ha gel. Salowmaleýkim Aşyr aga. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Ýagşy, gowumy taplaňyz Aşyr? Hany gel geç otur bakaly, hoş gelipsiň. Aşyr aga. Hä? Men-ä bir haýyşly geldim, maslahatly geldim. Aýdyber, aýdyber haýyşyňy. Kyndyr özä seret. Başararyn men Aşyr aga. Maly gözden salmaly däldir. Bolýa. Topragy söýmeli, tebigaty söýmeli, maly janyň teniň bilen söýmeli. Oňararmyň şony? Oňarar. Ýöne ýaman kyndyr, öňden pikir et. Pikir etdim men, kän pikir etdim Aşyr aga. Şeýlemi? Hä, boldy pikir eden bolsaň. Onda çoluk boljagyň çyn bolsa, men öz çolugym bilen tanyş edeýin seni. Çerkez çoluk diýýärler oňa. Bolýar. Bolýarmy? Ýör onda. Ýör hany. Aýlan! Geç! Hä. Mekan diýdiňmi adyma? Hawa. Mekan. Mekan hä indiden eläk seň mekanyň şu taýy bolmaly. Bolýar. Işlemäge gelen bolsaň. Hawa. Bir mallar bilen tanyş bolmaly. Bir çölbanyň gudratly Garagum diýýärler muňa. Tebigaty söýmeli. Seret-ä muň asudalygyna, seret. Seret muň arassalygyna. Şu küregiňi dolduryp dem alsaň başga zat gerek däl. Iýmit gerek däl. Ine beýlägede mallar. Tanyş bol. Çerkez. How, Paşa. Ine bi Çerkez bi. Bi meň çolugym. Çerkez çoluk. Çerkez çoluk ýa çoluk çerkez diýseňem bolar. Tapawudy ýok. Çoluk çerkez. Hawa, hawa. Ine tüweleme el-aýak ýalydyr. Hemme zada belet. Çerkez jan ine bi Mekan. Sen kömekçiň bol. Sen baş çoluk borsuň, bu kömekçi çoluk bolar. Hawa. Çerkez janyň tejribesi kändir tüweleme. Meň ýerimde kän gezdi bi. Ine şu mallar bar, goýunlar, aňryňa seret. Şularyň ýekän-ýekän hemmesiniň tagmasy, häsiýedi, haýsy mal eýle, haýsy mal beýle, hemmesine belet. Reňki. Reňkine çenli. Sanyna çenli. Tanaýan, sanyna çenli. Tanaýan şolary. Wiý, tanaýan. Özem adyny tutup, haýt, aňyrky diýýär, ony geläýer ýanyna. Akmaňlaý! Ana, Akmaňlaý, geç şeýläk! Ana, seret, görýäňmi, beýläk geçdi. Wagt tapsa, tapjak bolup dur. Ana, şuny ýaly, ana, gör. Indi-hä, indi senem etmeli zadyň ýürejigiň bilen şu mallary söýmeli. Hä, Çerkez görkezer ol, itler bilen tanyşdyrar. Ana, akguş bardyr, goýunçy bardyr. Ýöne, käriňi söýmeli-dä, Mekan. Tebigaty söýmeli, ine, Garagumuny söýmeli. Şu ýüregiň bilen şuňa ýapyşsaň, hemme zat düzeler. Çerkez jan, onda sen görkez mallary. Hawa, ol, onda derwap bulary görkez. Ýöne Mekan, şu sypatyň kän maňa ýaranok. Eşigiňi çalyşmaly bolýaň. Bolýa Aşyr aga. Bu, bu eşik bilen-ä sen mallaryň yzyna gezibilmeýäň. Ine Çerkez jan ýaly bolsaň, ylgap ýörendirin. Gör aýagyndaky ädiginden. Ine, şuny ýaly geýinseň, derrew mallaryň yzyna öwrenişersiň. Ýogsam mallar seni tanamaz. Bolýa Aşyr. Hawa, mallar gaty hüşgärdir bular. Üşük güldür. Çerkez jan, Mekanyň eşiklerini çalşyň derrew. Boldy Aşyr aga, häzir özüm her Ýeňiljek eşik ber. Bolýa, bolýa. Siz arkaýyn giriberiň. Ýör. Çekmem. Arma how. Bar bol Myratjan, bar bol. Hany iniň mekan görläýme saz ýitdi-le görnenok bugünde. Ýa öýde tälim berýäňmi? Ýok jigim, öýde tälim beremok men. Öz işi bilen gümra bolup ýörendir däl-eý. Hany oglanlar gürrüň edýär-ä, Mekan çöle gitdirmiş, çölde işleýärmişin. Näme? Nämäň çöl-ow jigim? Mekan indi çöle gidip işlesin. Tapýaň-aý jigim bir zatlar. Aý-a, biziňkä eşitdi şol. Jigim, sen kän gürleme-de işiň bilen bol. Çöldemi, öýdemi, häzir ony çözüp görübereris. Düşündiň dämi jigim? Waleýkim esselam. Sen näme eşikden çalyşmadyň-ow? Häzir şu men nesip bolsa harby ugruna gidip barýan. Şony aýdaýyn, şony aýdaýyn. Aý, tüweleme, sag-aman gidip geldim. Nirde bolsa janyň sag bolsun. Biziň öwreden tälimlerimizem unutmagyn, dogry. Sport bilen hökman meşgullan. Mekan çoluk. Bu çöl diýlen zatda gezjek bolsaň ilki bilen çöl söýmeli diýip ýaňy Aşyr aga belläp geçdi. Şu Aşyr agaň aýtmadyk zatlaryny men saňa hökman aýdaýmaly. Sen meň çolugymsyň. Şoň üçin maňa hä diýiber. Bir-ä hä diý, biram bor diý. Bor, Çerkez. Näme bor? Bor diý diýdiň-ä. Hä, bolýa. Onsoňam men saňa bir zat aýdaýyn, Mekan. Çopan boljak bolsaň, gowy çoluk bolmaly. Çoluk boljak bolsaň, ilki bilen çolugyň kömekçisi bolmaly. Hawa, çolugyň kömekçisi boljak bolsaň, ilki bilen çöli söýmeli, maly söýmeli, hawa, käriňi söýmeli. Ýapyşyp ýatmaly-la. Hä diý-dä. Hä, hä. Hä diý, biram bor diý. Bor, Çerkez çoluk. Onsoňam şu Aşyr agadan alara, öwrenere zat gaty kändir, Mekan joluk. Hä diýäý maňa. Hä. Hawa. Ýöne bu taýynyň bir lezzetli günem bar. Hawa. Birazjyk birine kyn ýerlerem bar, bilýäňmi? Bu çöl-ä. Hawa, öz günüňi özüň görmeli. Hawa, mala seretmeli. Hawa. Häzir ine mallar köpelip başlaýar, olam boý bolup başa gelip başlaýar. Häzirem pille, Mekan çoluk. Seň oňarjak işiň çopan-çoluk däl. Onsoňam ýene bir zat bar. Şu Aşyr aga bilen men gaty känden bäri gapdalynda çoluk bolup gezip ýörün. Ýöne şu ýekeje gezek ýüzi gözi däl sorap göräý. Aşyr agaň bir diýen zadyny iki gezek gaýtaladan çoluk däl-ä men. Ýekeje gezek oýundan-çyndan men gaharyny getiren çoluk däl şol. Hä, şon ýaly çoluklary elmydama çopan gözleýändir. Sen maňa hä diýäýsene gowusy. Hä diý. Hä Çerkez. Hä bolsa yzyňdan gelseler indi gaýdaý sen gowusy. Bäri seň ýeriň däl men üçin. Men oňararyn-aý Çerkez. Galaýt oňaran oňaran diýip aldyň-aý. Öwrenerin-ä senden. Hä diýäý maňa. Hä. Bir-ä hä diý. Birem bor diý. Bor Çerkez şol. Näme bor? Näme bor? Bor diý diýdim. Ýöne hä bor hä bor şu diýen atlymy netije çykarmaly how. Bir bor diý, hä diýip durma maňa. Diňleýäňmi bir? Diňleýän. Onsoňam men saňa bir zat aýdaýyn. Aşyr aý öwreder, hawa, çoluk öwreder zat diýdäýeňi. Hawa. Pikir edäýmeň men zat öwrederin diýip saňa. Aşyr Sen aga öwreder diýdi. Men saňa öwredemem, men bar bakaýyn, how. Hä diý maňa. Hä, görüp öwrenerin men. Görüp öwren. Soraman öwren. Iki gözüň elimde, iki gözüň aýagymda bolsun, hereketimde bolsun. Bor. Hä diý. Hä. Bor diý. Bor. Hawa, şeý diý. Şu zatlar hökman gerek. Ýöne bar-a, Mekan çorum, men saňa ýene bir gezek aýdýan. Seň ýeriň çöl däl. Hä diýäý maňa sen. Şu yzyňdan biri geldimi, haýal etmän, iň gowy şähere sen. Çerkez çorum. Men gowusy bärde bolaýyn. Aýt, alnyň-aý, gowusy bärde bolaýyn diýip. Men çöli, bir giň sährany söýýän-dä, Çerkez çorum. Aý, Çerkez çoluk! Hawa, Aşyr aga. Hany bu naharyň ugruna çykýaňyzmy? Häzir barýas, Aşyr aga. Bu çoluga ony-muny öwretýän-dä, çölüň ýagdaýyny. Hä, ugruna çykyň naharyň. Hany onda, Mekan, baraly Aşyr agaň ýanyna. Ýör. Adam mala meňzänok-da bärde. Mallar-a tüweleme ýatyr. Çopanam ýatandyr şu ýatýan wagty-da buň. Aý, kim bar? Barýan, barýan. Bardyr how, bar. Hä, bar. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Ýaman gara gadyr ekeniň-aý inim. Ýüzjagazyna görýä tokguljyk iýip ýören-dä bi, ýalpyldap durandyr. Kim, kim sen? Çoluk men. Gowy adyň-a bar eken. Adym Çerkez, kärim çoluk. Hä, Çerkez. Aý, aý bolmanda-da şu meýdanda lagmaň bolmajagy belläsiň. Hawa, nememi? Hawa. Näme üçin, neme? Sora. Nemel-aý inim, biz bir inimizi idäp ýörüs. Olam oglanlardan eşitdim men, çöle gaýdypdyr. Hä, ol siziň gözläp ýören oglanyňyz, ol meň çolugymdyr ol. Şeýlemi? Mekan, Mekan. Ady Mekan ötýän şoň. Çerkez, Çerkez, şony bir bize görkez. Häzir çagyraýyn. Derrew. Aý, çoluk! Hany çykaly bärik. Yzyndan gelipdir. Salowmaleýkim. Şumy? Utanjan sen näme isleýäň? Goý, goý agla, nähili gowy, haý. Goý agam, näme boldy? Äý, sen nähili adam-ow? Hä? O ejeme, kakama aýtman gaýdyberipdiň-le bärik. Hawa. Aýtman gaýdypdyr-a. Aýtman gaýtdym olara, how. Aý, habar ederin özüm, giderin diýip otyryn. Beýtme-dä, jan jigim-ow. Ýör, düş öňe düş, ýör. Dur, dur. Öýe gideli. Heý, Mekan talatdyň-ow ýakaňy, a? Bu çoluk meňkidir bu. Ha. Oglum ölüp getendir bu çolugy. Şeýlemi? Näme, näme, näme hyzmat bolsa aýt, dürüşişýäs, gürleşýäs. Onsoňam bir myhman mediwan bir öýe girer, bir çaý içer, bir suw içer. Bir beýdip durmaň gapyny. Şony sen gelemizde diýmeli-dä, bir öýe gireli, çaý içeli, çaý başynda gürleşeli diýmeli. Aý, inim Akylly çopan bolsaň-ow. Aý, gel onda, geliň hany. Ýa geleris, biz geleris. Sen gaýrat et, biz bilen git inim. Haýyş senden. Aňyrda garaşyp otyr-a saňa-ow, ejeň kakaň garaşyp otyr, beýtme-ow. Ýok, garaşýandyrlar aga, men bir nahar-şor iýip bilýäsmi öýe girip? Näme bişirdiň? Näme bişirdiň? Men bişiremok, çolugym bişirdi. A sen nahar bişirip bilýäňmi? Haý. Öwretdim. Bişirermi? Bular ýaly ýerde näme, agasy ýok, ejesi ýok, kakasy ýok. Waý bişirer-ä. Hany, hany, hany. Hany, uzanul bolmaly, tagam zat biler, hany. Sen häzir şu meň öňüme düşüp öýe gitmeseň, özüm düşerin öňüňe. Hawa. Geliň hany, giriň agam. Häý, Mekan jan görýäňmi? Bu tebigatyňam bir öz aýratyn lezzeti bar. Häý, ýöne sen oňaraýan bolmagyňam ahmal. Ýör hany, gel. Bah, owadan-aý, a? Hawa. Häý, Mekan jan bir bärik gaýtjak diýip bir emmasy bar eken-aý. Hawa, hawa. Baý, hezil eken-ä bäri tüweleme tebigatyň ysam. Şony diýýän-dä, hawa. Hawa. Äý, ýaňkyň ady näme diýdiň-aý? Kimiň? Näme Gerkez diýdiň, Bürkez diýdiň? Ýok, Burkoz, Burkoz, meýdanda öz bit. Näme Burkoz? Meýdanyň oty bar, Burkoz. Şoň bilen meýdanda gelende beňňeş goýandyr-la bu. Çerkez. Çerkez? Çerkez şol. Şeý diýsene, men Bürkez diýip otyryn-a. Ýok, ýok. Äý, Çerkez! Çerkez! Ho-how! Alyň ara Mekanjana-da aýt, alyň naharyňyz bolsa alyň bizä taýyndyr soň. Boldy boldy. Mekan, aý çoluk, guý naharyňy. Häzir, aý, berekella, hany. Hany, getir. Getir naharyňyz ýetişen bolsa. Aý, tüweleme. Berekella. Ine myhman. Aý, bal ýalaşdyr be. Aý, tüweleme, tüweleme. Alyň alyň. Alyň oglanlar. Hany. Getir. Gel şu takara. Muňa çölüň nahary diýilýär. Aý Mekan çoluk. Sen bir maňraýrak gaýt. Oňa sen agalaň bir nahar şor bilen mazaly bir. Hawa. Aý nä o iýmeli-dä muny. Ýok ol öwrenmeli bu wagt. Hawa, iýmän içmän öwrenmeli. Hä, öwrenmeli. Ýa o bäriň düzgüni bar. Hä. Agyra iýip köpräk öwrenmeli-dä. Hawa. Bal ýaly bolandyr. Hany myhman bir byssymylla edip ber. Bal ýaly bolandyr. Etjek byssymylla näme? Muň nemidir? Çölüň nahary, aý burçam etendir muň, şoram etendir muň. Hany. Tüweleme. Aý berekella. Aý baldyr-da bu çölüň nahary-da, otda bişen nahar-da. Aý, näme boldy-aý? Suw diýýämi? Hä, kanala gitmeli, kanal bar şu ýerde. Aý, çoluk! Taýyn bol. Ýene biri yzyňdan geldi seň. Essalawmaleýkim. Waleýkim-essalam. Ha, Atamyrat aga, siz ekeniňiz aga. Aý. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowuam-aý. Gowuam-ow. Näme boldy? Nähili mal berdiň-ow maňa sen? Mal bar mundanam bir. Aý, öz saýlap alan malyň berip Aý, goýberdim. saýlap bir gepede düşenok-a ony seň-ow. Ha, näme boldy, Atamyrat aga? Bir, bir goýun diýen bir otyr. Gezmeler, bu oty iýe ýatýa, oty iýe ýatýa how. Aý bolman Atamyrat aga, o maldyr-da bir iýip-içip ýatar, turar ol näme, ozaň maşyny ýuwup bersin bol how, ýa ýer agdarsyn bol. Maldyr-da Atamyrat aga. How, ýenseň bir bir biraz gezmeli bol, ora how, oňa çörek berseň aşa düşer ol derrew. How, ýör ýatybermeli diýen zat ýokdur how. Onda bara näme edeli sen Atamyrat. Çarşak how biz başga malyny ber. Bolýa, bu çarşaýaly. Çarşada bir saňa bir bar görkezjek. Gel Ýör, ýör, ýör. Şonam göräýeli. Ýör. Aý oturyberäý seňkiler däl ekeni. Oho, Çerkez çoluk, ördüňmi sag-aman? Hawa. Bir öz başyňa çolugyň bolsa kemem däl eken-ä. Nätýäň ertirlik taýynlaýaňmy? Çerkez çoluk şuňa ertirlik diýseňem bolýa, öýlänlik diýseňem. Haý bolubilýä. Bolubilýä. Çoluk Çerkez. How. Bulaň hemmesini ýakmalymy? Bular diýeniň näme? Bu odunlary. Ýok olary ekmeli häzir ho öýle äkidip. Nirä? Bu odun bolsa ýakmaly borda bir nähili sorag berýäňaý. Gazynyň bir goýa ilki bir gazynyň goýa. Oda o boş ýakyp durmada goý gazynyňy. Bir gara görünýär-ow. Eşitýäňmi? Mekan çoluk. Bir gara görünýär ol. Sen gowusy taýynyny görüber. Ýene-de seň yzyňdan gelýär öýdýän. Sen hä diý maňa. Şu gelse sypdyrma şuny. Gaýt inim sen öýüňe, how, gaýt. Seň eýgerjek ýeriň däldir bu ýerler. Ýedi ýyl boldy. Indi-indi men özüm alyp, özüm öwrenişip ýörün. Hany bir göreli şun. Hä, öz-ä bir şäherden gelýäne meňzeýär ol. Hä, diýseň-diýmeseň, seňkiler öýdýän. Ine Pena, öýümize-de golaýladyk. Bolýa onda, sag bol. We Täze ýylyň gutly bolsun. Sag bol. Seňkem gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Mal bakaňda, esasy çopanam-a zerur welin, ýöne şu meň pikirime çoluk ondanam zerurmyka diýýän. Bu gelen oglanam belki näme, çöl söýsün-dä, mal söýsün, tebigaty söýsün. Şu wagt bir el-aýak bolup ylgap ýörşä muň işanyna meňzeýär. Belki, belki şu biziň diýen çolugymyz bolup çyksyn-da. Ýüzi-gözünden seretseň-ä, mala janyny teň berjek oglana meňzeýär. Tüweleme. Çerkez çolugam şol oglan geleli bäri arkasyna şemal çaldy. Hany ikisi ylgap çykyp ýör. Aý, tüweleme. Çerkezem erbet oglan däl. Gowy çoluk olam. Hany, ençeme ýyl işläp ýör tüweleme. Belki bul oglanam öwrenişsin-dä. Şu esasy ýöne topragy söýmeli-dä. Tebigaty söýmeli. Çöli söýmeli. Mal janyň teniň bilen söýmeli. Belki näme. Belki söýsün. Göreli bakaly. Gaýta gaýta gaýtalap ýar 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 Gülüm seniň adyňy söýdüm ilki göremde Ýar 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 saklama gyz badymy Gaýta gaýta gaýtalap ýar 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 Gülüm seniň adyňy söýdüm ilki göremde Ýar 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 saklama gyz badymy Sen durmuşa bezegim sen ýekeje geregim Sende söýen ýüregim ýar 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 Sen durmuşa bezegim sen ýekeje geregim Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Saçlaryň tary bilen, ýaňagyň nary bilen, Işiň ýokdur näme üçin aşygyň zary bilen. Saçlaryň tary bilen, ýaňagyň nary bilen, Işiň ýokdur näme üçin aşygyň zary bilen. Sen durmuşa bezegim, sen ýekeje geregim, Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Sen durmuşa bezegim, sen ýekeje geregim, Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Günde seni görmesem ýar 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 Ýürek goýmaz erkime aldyňda sen mydarym Ýar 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 görkezip bil görküňi Günde seni görmesem ýar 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 Goýmaz ýürek erkime aldyňda gyz mydarym Ýar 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 görkezip gül görküňi Sen durmuşa bezegim sen ýekeje geregim Sende söýen ýüregim ýar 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 Sen durmuşa bezegim sen ýekeje geregim Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Saçlaryň tary bilen, ýaňagyň nary bilen, Işiň ýokdur näme üçin aşygyň zary bilen. Saçlaryň tary bilen, ýaňagyň nary bilen, Işiň ýokdur näme üçin aşygyň zary bilen. Sen durmuşa bezegim, sen ýekeje geregim, Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Sen durmuşa bezegim, sen ýekeje geregim, Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Sen durmuşa bezegim, sen ýekeje geregim, Sende söýen ýüregim ýar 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 ýar. Ýer mekan çöl nähili eken? Göwher, tebigatyň bir gözelligini görsediň, şeýle owadan, gowy ýerler eken. Aşyr aga-da göwnaçyk, sada bir mylaýym adam eken. Göwher, Aşyr agaň bir çolugam bar eken, Çerkez. Olam bir göwnaçyk. Degişgen oglan eken. Men-ä olara şeýle bir öwrenişdim, gaýdasymam gelmedi. Men-ä indi ýylda işden nobatdaky dynç alşymda çöle gitjek.